Kul huvallahu ahad, Allahu samad, lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ahad. Emma ahirkisi doňuzy diýerlikleri. Ey cemaatler, ey musulmanlar, ey hak Allah'ın bendeleri, ey hak Muhammed Peygamberin ümmeti. Kur'an-ı Kerim'de bir görürüňmi? Yine 5 daqiqa oturaýdyň. Kur'an-ı Kerim'de bir görürüňmi? Aklyň heýrany goýýar. Yani hak kafir musulman bolanlar şu görürüň görse. Näme görürüň? Asnam. Kelimeye asnam. Sanam cemi asnam. Asnam manasy but diýdigi. Daşa Hudaý diýmeýärmi? Şoňa araplar asnam diýär. Kur'an-ı Kerim'in başından ayak 5 yerinde var. Asnam but diýdigi 5 yerinde var. Heyran kalmalı. Kur'an'ın deslavından ta ahirine çeli Bismillah'dan başlayan ta kul a'udhu birabbin nas ta Kur'an tamamlayança asnam but 5 yerde vardı. Doňuz da doğru 5 yerde geldi. Onun için gençler Arak da doğru 5 yerde geldi. Üçütü mengdeşliydi da. Doňuz 5 yerde geldi. Khinzir. Arak 5 yerde geldi. Asnam but 5 yerde geldi. Ru'b korku diýdigi. Bir Hudaýdan korkmaýalım diýen ya Allah. Korku, ru'b Arap dilinde. O da 5 yerinde geldi. Haibin, khabe doňuy galy maksadyna yetmedi. O da 5 yerde geldi. 5'te 5 yerde geldi. Bir-birine refle. Her gaýty başga yerde ha. 5'te 1, 5'te 5 yerde. But, asnam, kafirler, müşrikler. Arak 5 yerde, doňuz 5 yerde. Hudaýdan korkmak, ýüregi korku düşmek, sandıramak 5 yerde. Hiç bolup maksadyna yetmeýän ülkütdi 5 yerde var. Ine başga nasihat aýtyp bermeliler. Musulman kafirden sünin boljaklar. Aham ahirki jawrun gysgaça geçireýin, bir 3 daqiqa wagtym tamam bolup gelýär. Bir keplere kulak asmandyrylar Mesihiler. Öňkön kiçilik. Onu Resulullah aleyhissalatu vesselam aýdypdyr. Hudaý maňa emretdi diýipdir. Eger inni İslam'a girmeseňiz bir kepli bir ilmla bilen hemmeňiz üçüň söle çykyň diýipdir. Menne öz içeriğim menen söle çykjak. Her gaýtymyz bir gatdalla duraýlyň, betdoga edeýliň. Hudaýa kiminki yalan bolsa biz dargat diýip diläýliň diýipdir. Çykyň ortada diýipdir. Mubahele diýer adyna. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam körükeni Hazreti Ali Murtada radıyallahu anh körfeğiydi Hazreti Fatıma Zehra radıyallahu anha ve Peygamberimizin iyisli gülü reyhanete nebi cennetin cavan oğlanı Hasancan Hüseyincan 4 bolup taşryp çykypdyr. Peygamberimiz aralarına 5 nefer. O 4 yani içerisindeki Hazreti Ali, Hazreti Fatıma, Hazreti Hasancan Hüseyincanlara aýdypdyr. Her akşam men dua edende siz amin diýin fakat diýipdir. Aham 5 bolup ugrap bar ýakala Mesihilen ol gollara aýdypdyr. Görýäňizmi gelýärler diýipdir. Ol nurani ýüdüleri özäň diýipdir. Şolar ege dua etsele dağlar gofurulsun diýse dağlar gofuruljak diýipdir. Hak peýgamberdigine bilýäs diýipdir, ondan için bet dua girmäýin diýipdir. Musulmanna bolmaýlyň, göreýil näme diýerler diýipdir. Täsip adam ýykaýan ha. Tekebbürlik adam dargadaýan ha. Yo näme diýip öz ýanyny özüň dogurlamak adamy betbaht edaýan. Ama ey Muhammed diýipdir aleyhissalatu vesselam. Yo bolýar biz ojrak mubahele bet dua etişek diýipdirler. Bir de näme hökm istemede biz sulh etişek diýipdirler. Ham Peygamberimiz bolýar kabul sulh etişeli, zor bilen bıçak goýup aýat musulman bolmaly. Zor bilen bir musulman etip boljakmy? Ojrak diýer bolýar kafirlikde galmaly, ýöne jizye perdaht etmeli. İslam'a bir miktar pul perdaht etmeli. Tam musulmanlygyň tesellutynyň geçigini diňiz sabit bolup durar ýa. Olar da bolýar diýip şonu boyun alyp ýerlerine gidipdirler.